Biçak hormat goýuň enä diýdiler. Ady dillimize doga diýdiler. Şu bir gezek ýykmaklyk enäň göwnüni ömür geçilmejek günä diýdiler. Daglary, baglary bezeýän guşlar, her näçe geçse-de tomuslar, gyşlar, enesiniň ýasan höwürtgesini hiç haçan, hiç mahal unutmazmyşlar. Gürlesem bir akyldaryň adyndan hiç kim şuny çykarmasyn ýadyndan. Döreýändir dünýäň hemme zatlary Gün şöhlesi bile enäň süýdünden. Ussa guralyny aýawly saklar, Sazanda sazyny aýawly saklar. Akyly ýerindeka akylly adam mährem enesini aýawly saklar. Togsanyň onundan giripdir enem, Durmuşyň ýumagyny düýrüpdir enem. Bişirýän çöregi şeýle tagamly, Meger öz mährine galypdyr enem diýýär. Eneň gezip ýörkä ýeriň ýüzünde, Ýaza barabardyr gyşyň howasy, Dogadan nem tapdym diýýän bar bolsa, Megerem şol doga eneň dogasy diýýärler.